Garaşsyz hemejelik bir tarap watanymyzyň ykdysadynyň ýokur depkinini ösmegini öpüş etmek we işçiň maýy goýum syýasatyny alyp barmak, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasy gowranmak bilen baglanyşykly meseleler hormatly prezidentimizin ýollaşygyna anyp barlayan döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň birini ugurly. Bu bolsa umumy ösüşiň möhüm şerti hökümle kesgitlenenler. Ýurdumyzda giňerilme döwlet maksatnamalary, milli we sewit bähwetli ýeri tasamalar ýerleri durmuş geçirilýär. Bu bolsa berqarar döwletiň täze ýamyň galkynşy Türkmenistany 2020-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmeň milli maksatnamasyna kesgitlenen wezifeleriň degişi derejede amala asyrylmagyna giň ýol açýar. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň tawşyryna laýyklykda ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlygyny ösürmeň degişi hukuk büniýady döredildi. Onuň halkara uluňlaryna laýyk gelmegi bolsa, daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen dürli ugurlary ölçüne alýan gatnaşyklary ösürmekde döwrewap amatlyklar öpçün edýär. Bu uguruň kanunçylyk büniýadynda daşary ýurtly maýdarlar üçin ýeňillikler we kepillikler gözüňe tutulandyr. Sergä ýurdumyzyň we daşary döwletleriň ýeri kärhanlarynyň ýüze golaýynyň gatnaşmagy, dünýäde ygtybarly hyzmatdaş hökümine ikrar edilen Türkmenistany we ýurdumyzyň işe düdümler bilen gatnaşyklary ýoly goýmak bolan gyzyklanmalarynyň ýerleri artýanyny nowatdaky suwnamaslar. Halkara seri gyzyklanma bildirýän daşary ýurtly taraplar bilen özara bähwetli hyzmatdaşlygy ýoly goýmagy, ýurdumyzyň hususy önüm öndürjüleriniň işewlik mümkinçilikleri bilen taşmagy gönükdirlendir. Merkezi Aziz Sevtin'de ilkinci akıllı şehir adyna kanun esasında döwlet ähmiýetli şehir diýen aýratyn hukuk ýagdaýyny eýe bolan Arkadaş şehriniň ösüşi ýurdumyzda gurulşyk maksatnamasynyň häzirki zaman talaplaryna we halkara görkezine laýyk derejede amala asyrylýanynyň aýdyň beýanydyr. Şehir gurulşygyny öňde barjy binägerlik gurulşyk çözgütleriniň iň täze sany tehnologiýalaryň sagaşykly tutuşdurulmagy öňde goýulan wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetirilmeginiň baş şertini öpüşen eder. Paýtatymyzda geçirilen halkara sergisinde dünýäniň durly ýurtlarynyň köp sany kampaniýalar gatnaşýarlar. Durly ugurlary ölçüne alýan sergide görkezilýän gymmatlyklar, enzamlaşdyrylan diwarlyklaryň görnüşleri, degişi ugurlar bilen gyzyklanma bildirýän wekiller üçin hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösürmekde ähmiýetli gollama bolup hyzmat eder. Hyzmatdaşlyk we ösüş adly köp ugurly halkara sergisinde aýdyň ýejeler hojalyk jemgyýeti täze önümlerini görkezmek bilen hemmelerde uly gyzyklanma döretdi. Durly ugurlarda netijeli gatnaşyklar üstünlükli ýoly goýan ýurdumyzyň Senagat we Gurulşyk Öňçüligi ministrliginiň bileldäki aýdyň ýejeler hojalyk jemgyýeti häzirki zaman elektron senagatynyň ösürilmegine we enjamlaryň ýokary hil derejesiniň öpüşen edilmegine münasip işler alyp barýarlar. Ulus segwillerleýän daşary ýurtlaryň öňçüligi bilen münasip bäsleşmäge ukyply hareketler öňdürmek boýunça aýdyň ýejeler hojalyk jemgyýeti baý tejribe toplady. Şol wagtda halkara hyzmatdaşlygynyň ösürmegi toplumyň önümleriniň eksport mümkinçiliklerini artdyrýar. Şu ugur boýunça aýdyň ýejer hojalyk jemgyýetiniň Özbegistanly hyzmatdaşlary bilen häzirki wagtda amala asyrýan işleri ösüşler öpüşen eder. Akbulut hojalyk jemgyýetiniň täze önümleri bolan gyzyklanma, eksport mümkinçilikleri hyzmatdaşlar üçin gatnaşyklar ösürmäge giň ýol açýar. Bu ýagdaýy daşary ýurtly mehmanlaryň Akbulutyň önümleri bilen içkin tanışmaklary aýdyň tasdiqlady. Häzirki wagtda daşary ýurtly, hususan Germaniýaly hyzmatdaşlar bilen işlerini üstünlikli amala asyrýan bu jemgyýetiň kärhanlary eksport mümkinçiliklerini barhartdyrýar. Hyzmatdaşlykda hemişe täzeligiň gözlegini bolan hojalyk jemgyýetiniň hunärmenleri ösüşleri nazarlayan işleri amala asyrmakda ýokary netijeler gazanýarlar. Sergide embi harit nişanyny milli önümimiz Hataýly, Türkiyeli, Özbegistanly, Russiýaly telekeçileriň uly gyzyklanmasyna eýi boldy. Paýtatymyzdaky embi hojalyk jemgyýetiniň diğer önümlerden taýýarlayan dürli önümleri ýokary hilli, dünýä talaplaryna laýyk gelýäni bilen hyzmatdaşlarda täze başlangyçlar boýunça hereketler güýçlendirmäge esas döretdi. Bu ýagdaý bileldäki işleri öýleşi badalgydyr. Deriniň ähli taraplara laýyklykda ýokary derejede işlenmegi netijesinde taýýarlanan göň önümleri bütün dünýäde hunärmenler, müştoklar tarapyndan aňyr basatlanýar. Hormatly prezidentimiziň özgörtmeleri esasında ykdysadymyzyň hususy buýdugyny ösürmegine aýratyn üns berilýär. Ol ýokary netijelerin gazanylmagyny öpüşen eder.